Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 26-njy dekabryna aksanyny Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşygyna akpata berildi. Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň daşary işler ministrleriniň mejlisi Avatar Suwuň ugry filmi $855 milyon gazandy. Maurinho Portugaliýanyň teklibini kabul etmedi ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşygyna akpata berildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Ahal welaýatyna iş saparnamaly aşyryp, welaýatyň teze dowrwap merkezine Arkadaş şäherine alınıp barlayan işler bilen gyzyklandy. Bu ýerde Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygyna Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryny gurulmagy meýilleşdirilýän desgalaryň taslamalary hemde olaryň ýerleşdiriljek ýerleriniň çyzgylary görkezildi. Taslamalar barada Ahal welaýatynyň teze dowrwap merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiyasiniň başlygy Orazow degişli maglumatlar berdi. Bellenşeýäli döwlet başlygynyň tapşyrygyna laýyklykda gurulşykda milli binägerlik ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşdyrylmagy möhüm wezipe hökümini ketgitlendi. Şunda häzirki zamanyň tezeçil tehnologiýalarynyň sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurda senagatlaşdyrmagyň çäklerini Arkadaş şäherini gurmagyň ikinji tapgyryny ululuk keçili önümçülük kärhanalary aýratynda gaýtadan işleýän önümçülükler dörediler. Arkadaş şäheriniň gurulşygynyň ikinji tapgyryny gurulmagy meýilleşdirilýän desgalar toplumynyň hataryny iki gatly ýaşaýyş jaý toplumynyň tehlike zorluklarynyň häzirki zaman aragatnaşyk ulgamyna degişli döwrwap serişdeler zorluklarynyň statistika hasawatlaryny sany ulgam arkaly tapşyrmagyň programy üçinçiliginiň elektron resminama dolanşygy ulgamynyň merkezleriniň şekil taslamalary bar. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow şekil taslamalary bir neçe belliklerini aýtyp we degişli düzedişler girdi. Halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Ahal welaýatynyň teze dowrwap merkezi Arkadaş şäherini gurmagyň ikinji tapgyryny bina edilmegi meýilleşdirilýän dürli maksatly desgalaryň gurulşygyna başlamagy akpata berip, bu işde häzirki zamanyň ösen tejribesiniň netijeli ulanmalydygyny aýtdy. Şunda ýaşlaryň aýratynda ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň ýaş muallimlerdir talepleriniň tezeçil pikirleriniň we teklipleriniň işçiň peýdalanmalydygy belenildi. Ahal welaýatynyň teze dowrwap merkeziniň gurulşy boýunça döwlet komissiyasiniň başlygy Orazow hemde Arkadaş şäheriniň häkimi Durduliýew merkezin gurulşygynyň ikinji tapgyryny akpata bereni üçin bu ýerde işleýän ähli gurulşykçylaryň adyndan halk maslahatynyň başlygyna hoşçalyk bildirdiler. Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyň daşary işler ministrleriniň mejlisi Ýaponiýanyň paýtagty Tokioda Merkezi Aziýa goşmak Ýaponiýa dialogunyna gatnaşyjy döwletleriň daşary işler ministrleriniň 9-njy mejlisi geçirildi. Oňa degişli döwletleriň daşary işler ministrleri bilen birlikde Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow hem gatnaşdy. Dialogyň çäginde oňa gatnaşyjylar hökümet gatnaşyklarynyň ähli ugurlaryny öz içine alýan özara hyzmatdaşlygy ösdürmäge degişli meseleleri ara alyp basatlaşdylar. Sewit howpsuzlygy, nuklu ösüş, sowda ykdysady pudugyny netijeli gatnaşyklary ösdürmek, işçi meden insanperwer alış-çalış ýoly goýmak boýunça özara pikirler alşyldy. Mejlisiň ahyrynda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Ýaponiýanyň daşary işler ministrleriniň gatnaşmagyny metbuat briefingi geçirildi. Avatar Suwuň ugry filmi $855 milyon gazandy. İlkinji kinosynyň 13 ýyl soň Avatar filminiň dowamy bolan ikinji kinosy Avatar Suwuň ugry filmi tutuş dünýäde kinoteatrlarda görkezilýär. 16 dekabrda kinoteatrlarda görkezilip başlanan bu filmiň $855 milyon gazanyny ma'lum edildi. Bu görkezjüýüniň $254 milyon Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň kinoteatrlaryndan gazanan girdeji boldy. Bilermenler Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna howanyň aşy sowamagy biletlerin satygyny öz täsirini ýetirdi. Disney kino prokatadynyň bölüm müdiri Tony Chambers beren beýanatyny tomaşaçylaryň koronavirus pandemiýasynyň gorkup kinoteatrlarda gelmekden gaçy durýanlygyny belledi. Muňa garamazdan kinoteatrlardaky girdejisi ýokarlanyp barýar. Filmiň girdejili film bolmak üçin ýene-de epes möçberde girdeji gazanmagyň zerurdygy belenilýär. 2009-njy ýylda suraty düşürilen Avatar filminiň ilkinjisi $2,19 milyard girdeji gazanypdy. Teze
filmde ozalky kinoda hem suraty düşen Sam Worthington, Zoe Saldana, Sigourney Weaver, Stephen Lang dagynyň hatarına Kate Winslet, Clive Curtis ýaly artistler hem goşuldy. Mourinho Portugaliýanyň teklibini kabul etmedi. Katarda geçirilen futbol boýunça dünýä çempionatyndan soňra Portugaliýanyň milli ýygynysynyň telimçisi Fernando Santos wezipesinden boşadyrly. Bu orun üçin belli Portugal telimçisi Jose Mourinho teklip edildi. Ýöne Mourinho bu teklibi kabul etmeyen häzirki wagtda tälim berýän Italiýanyň Roma toporuny işini dowam etdirmek isleýär. Mourinho Roma toporu bilen şertnamasynyň möhleti tamamlanýança işlemek meýilleşdirýär. Şertnamanyň möhleti 2023-2024 ýylyň mösüminiň ahyryna çenli gözüňde tutulanýar. 59 ýaşyndaky Mourinho 2021-nji ýylyň maýynda Roma tälimçiligi belenipdi. Onuň ýoldaşlygyny Italiýan toporu ilkinji gezek Konferensiýa ligasynyň kubogyny gazandy. Benfica, Union, Leiria, Porto, Chelsea, Manchester United, Tottenham, Inter we Real Madrid ýaly toporlara tälim beren tejribeli tälimçi Mourinho tälimçi kökümde 2 gezek UEFA'nyň Çempionlar Ligasynyň kubogyny, 1 gezek Ýewropa Ligasynyň kubogyny gazandy. Ol Angliýada 3 gezek, Portugaliýada 2 gezek, Italiýada 2 gezek, 1 gezek Ispaniýada milli çempionatda çempion bolmagy başardy. Mourinho teklibi kabul etmenden soň Portugaliýanyň ýygnysy Zinedine Zidane we Luis Enrique ýaly tälimçi hem teklip etmegi meýilleşdirýär. Ine mähriban müştoklar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimizde şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan barat. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Gurbanyguly Berdimhomedow täze ýyla bagyşlap dowam bolsun atly goşgy ýazdy. Türkmenistanyň we Ýaponiýanyň daşary işler ministrleriniň duşugy. Türkmenistanyň Serhedin sudy 2023 sizi okuwa çagyrýar. Ayda 1700 euro talip haqqy bilen Fransada okumak isleýäňizmi? 26 dekabr ýyldızlar näme diýe? Günlük täleýnama ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoşda bolun.